Näçe dinleseňem ýadatmaýan mukam bu ene hudusydyr. Çünki onda enenin bar arzuwy, ihlasy, umydy ýatyr. Hiňe enenin ýürek owazyna deňelýän hudi, megerem dünýäde iň kämil döredilen eser bolsa gerek. Bolman näme? Yüreğini dinläp döredilen eser nädip kämil bolmasyn? Ol temiz dileglere yorulan kämil terbiýedir. Çağa we ene aýry bedenine bitew ruh, bitew janlar. Asliýetinde de perzent atenenin pursada öwrülip bilmedik günleriniň wysaly, ömrüniň dowamy, nesil dowamaty. Sallançagyň bady ýatmasyn diýendiler, eneler üçin aslynda. Sebäbi sallançagyň bady mydama enenin hudusy we mehri bilen aranyp dur. Şahyr aýtmyşlaýyn bolsa, dünýäniň sallançagy eneň elinde. Goýol mukaddes sallançagyň bady hiç wagt ýatmasyn. Gamlanan çağın ya şatlanan günün, ruhun tesellisi aramı göwnüň, zıvanı zinatli manysy ömrüň, zenany söýmeseň kimi söýjeksin?